Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarımızın 2023 yılın 19 dekabrına qıfanına. Eşretli fiyahat bilen fiyahat edin. Putin prezidentliğe dalaşgarlık resmi namalarını tavşırdı. Erdoğan Viktor Orban'a elektroulov fawad etdi. Aşgabat bilen Tokyanın arasında hovagat navları yolu qoylar yalı habarları size yetiriyarız. Mehriban tomaşaçılarımız, gelinginde olsa habarlarımı bilen haf gengişleyin tanış olalım. Eşretli fiyahat bilen fiyahat edin. Hormatly prezidentimizin baştonluğuna yurdumuza fiyahatçılık puduğunun öftürülmeğine ayratin ähmiyet verilýär. Şonun netijesinde yurdumuzda fiyahatçılık ulgamyna iş alyp barýan kampaniýalaryň, firmalaryň hemde hojalyk jemgyýetleriň sany barhartýar. Ine şeýle kampaniýalaryň biri hem eşretli fiyahat hojalyk jemgyýetidir. Türkmenistanyň raýatlaryna dürli fiyahatçılık hyzmatlaryny hödürlemek bilen eşretli fiyahat hojalyk jemgyýeti şol bir wagtda Türkiýe Respublikasynyň iň uly Turkish Airlines aviakompaniýasynyň hem resmi ýygyarlandyrylan agendidir. Bu diýmek eşretli fiyahat hojalyk jemgyýetinden dünýäniň üflenlik ýurduny, döwletini hem de fiyahatçylyk nohotlaryny, avia biletleri satyn alyp bilersiňiz. Eşretli fiyahat hojalyk jemgyýetiniň bilet satyş nohotlary sizin hyzmatyňyzda bolup, bu ýerde işleýän işini ökde hünärmenler sizin üflenlik sowallaryňyza jogap bermäge taýýardyrlar. Häzirki wagtda siz eşretli fiyahat hojalyk jemgyýetinden Turkish Airlines aviakompaniýasynyň ýerine ýetirýän Aşgabat Istanbul Aşgabat uğru boýunça avia biletleri 489,120 ABŞ dollaryna satyn alyp bilersiňiz. Bu amatly mümkinçiliklerden peýdalanmak üçin howlugyň eşretli fiyahat hojalyk jemgyýetiniň salgyfy Aşgabat şäheri Gakuliýew köçesiniň 96-njy jaýy Peýkan binasynyň 2-nji gaty. Habarlaşma üçün telefon belgisi 75 39 99 863 90 13 33 864 98 13 33 863 56 73 88. Putin prezidentliğe dalaşgarlyk resmi namalarını tavşırdı. Rusiyanın prezidenti Vladimir Putin 2024 yılın 17 martında Rusyada geçirilecek prezident saylawlaryna dalaşgar boldy. Bu arada Rusiyanın prezidentinin metbuat gullugy habar berýär. Şuň Vladimir Putin Rusiyanın merkezi saylaw toparynyň binasyna baryp, Rusiya Federasiýasynyň prezident wezipesine dalaşgar bolmak üçin resmi namalaryny hödürledi. Vladimir Putin bu gezekki saylawlara garaşly dalaşgar hökmünde gatnaşýar. Saylawlar şu gezek 15-17 mart günleri 3 gün dowam eder. Rusiyanın kanunçylygyna laýyklykda garaşly dalaşgaryň işçiň ses berme hukugyna eýe bolan awyndan 500 Rusiya Federasiýasynyň raýat toparynyň gollawy zerurdur. Goloýda 16 dekabrda Rusiya Federasiýasynyň raýat topary Vladimir Putiniň garaşly dalaşgar bolmagyny gollap çykyş etdi. Erdoğan Viktor Orban'a elektroulov fawad etdi. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Wengriýa amala aşyran saparynyň çäklerini bu ýurdun premier ministri Viktor Orban bilen duşdy. Erdoğan Türkiye bilen Wengriýanyň arasyndaky ýokary derejeli strategik hyzmatdaşlyk geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin bu ýurda sapara bardy. Erdoğan iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň 100 ýyllyk münasibetli premier ministr Viktor Orban'a Türkiýede öňdürilýän tok kısımlı elektroulowga sowgat berdi. Viktor Orban Erdoğan bilen özüne sowgat edilen awtologyny aýlandy. Şeýlekem Viktor Orban öz gezeginde prezident Erdoğan aristokrat atly Wengr atyny sowgat etdi. Budapeşt şäherine Türkiýe bilen Wengriýanyň arasyndaky ýokary derejeli strategik hyzmatdaşlyk geňeşiniň nowatdaky mejlisinde iki taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ara alynıp maslahatlaşdylar. Şeýlekem prezident Erdoğan saparynyň çäklerini Wengriýanyň prezidenti Katalin Novak bilen hem duşdy. Ma'lum bolýarly prezident Erdoğan mundan awval Türkmenistanyň prezidentine hem türkmen halkynyň milli liderini sowgat hökmüne tok kysymly elektroulowlaryny ýeberipdi. Şeýlekem Erdoğan Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirzaýew, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew, Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidentine şeýlekem Saud Arabistanyň mirasdüşer şahzadasyna tok kysymly elektroulov sowgat edipdi. Aşgabat bilen Tikonyň arasynda howa gatnawlary ýola goýular. 2023 ýylyň 16-17 dekabr aralygynda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň başlygy Jepparowyň ýol başçylygyndaky ykdysady wekiliýet Ýaponiýa iş saparyny amala aşyrdy.
Saparın çäklerine Türkmen wekiliyetiniň agzalary ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Yapon Türkmen komitetiniň agzalary bilen bilelikdäki doşşugy, Yaponiýanyň hökümet edaralary, guramalary we maliýe institutlary, şeýle hem Yapon kompaniýalarynyň ýolbaşçylary bilen iki taraply doşşuklary geçirdiler. Doşşuklaryň dowamyna Türkmen wekiliyeti owal gabanylan ulaşyklarynyň ýerine ýetirilişini we energiýa puwdagyny, şol fanny uglerodyň bir taraplygyny gabanmak uğruna hyzmatdaşlygy öfdirmegiň täze mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdy. Saparyň netijeleri boýunça bir neçe resmi namalary şol fanny Türkmenistanyň we Yaponiýanyň aviasiýa häkimiýetleriniň arasynda göni howa gatnawyny ýola goýmak boýunça gepleşikler geçirildi we onuň netijeleri boýunça degişli resmi nama gol çekildi. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzdan Wengriýanyň universitetleri üçin kabul edilişik başlaýar. Hytaýda okumak isleýän ýaşlar howlugy. Abdel Fattah as-Sisi täzeden Misriň prezidentligine saýlandy. Çempionlar Ligasynyň bir feki finalynyň bijeleri çekilýäli, başga da köp sanly habarlary Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanly görüşýänçek hoş, sag bolun.